عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. Kafur çeşmesi bir çeşmedir ki şondan Hudaýyň has bendeler içerler we halan yerlerine su aktarıp jary ederler. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. Salihi adamların awsafy şeýledir. Etýän nezirlerine wefa ederler we gorkarlar ol günden ki oň maşakkatlary dört tarafa ýaýrap hemme zada şamil bolýardy. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. O özleri gowy görüp durup taamyny fakirlara, yetimlere we esirlere berýärler. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. O aýtýarlar, faqat Hudaýyň rızasy üçin size taam berýäris. Sizden awaz we teşekkür umyd etmeýäris. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. Tahqiq biz öz Perwerdigarymyzdan gorkýarys. Ol günüň azabyndan keşonda yüzler nihayetde turş bolup ýygyrçyk bolar. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. Pes Allah tebarek we taala şolaryny şol günüň şerrinden saklady. Ve etaatdi şolara yüzleriň täze bolup rowşan bolmagyny we galplaryň şat bolmagyny. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. O şolara etaatdi sabr etmekleri sebäpli cennetini we yüfekden dokulan lebaslary. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. Cennette tahtları tekye ederler. Cennette görmezler günün gızgınlygyny we hawaň sowuklygyny. Cennetin hawasy nihayetde ortamyanydyr. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. O yaqin bolar şolara bağlaryň saýalary. Oşoň mewelerini ýygyp almak nihayetde asandyr. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. Oşolara aýlap durarlar kümüşden bolan gaplaryny we kuzalaryny keşişeden bolupdy. قوارير من فضة قدروها تقديرا. O şişeleri de kümüşdendi, hemmeleri bir endazada edilendir. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. Oşolara içtirerler cennette käfe dolu şarapdan ki şoňa zencebil çeşmesinden gaçyşdyrylypdy. عينا فيها تسمى سلسبيلا. Bir çeşmedir ki şoňa selsebil diýip aýdylýar. Selsebil diýdigi nihayetde saf we jary bolup akýan suwdur. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. Oşalara aýlanyp durarlar, ýaş golamlar ki hemmeleri beraber ýaşda bolar. Wagty ki siz şolaryny görseňiz, güman edersiňiz, şaşyrlan morwaritler ýanyndyr diýip. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. O wagty ki cennete nazar etseň, nihayetde kän nigmatlary we uly mulkyny görersiň. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. Cennetilerin üstünde ýaşyl nazyk ýüfekden bolan libaslar we galyň ýüfekden bolan libaslar bardyr. Oşolara zinet berler, kümüşden bolan bedekler bilen. Oşolary suwarar, şolaryň Perwerdigary galbyny päg etýän şaraplar bilen. İnne hâzâ kâne lekum cezâen ve kâne sa'yukum meşkûrâ. Cennetilere aýdylar, tahqiq bu nigmatlar we bu keramatlar we bu silaglar sizin üçin berilen sowapdyr we sizin zähmetleriniz we Hudaý ýolunda eden koşuşlaryňyz
kabul edildi. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا Tahqiq biz sana Qur'ani tedricen nazil ettik. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا Pes tavret perverdigarın hukmuna ve muti bolma şoların günahkarlarına ve naşkorlarına. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا Ve yad et öz perverdigarın adını